Türkmenistan'ın üniversiteleri UI Green Metric 2025 reytingine. Türkmenistan'ın üniversiteleri UI Green Metric 2025 halkara reytingine üstünlük kazandı. Indonezya'nın üniversitesi tarafından tayarlanan bu avraylı fanavda yurdumuzun 12 fan yukarı okuw jayları üstünlüklü çıkış edip, yaşıl infrastruktura, enerjiya tığşitliği, su dolandırışı, zıngınlıların azaldılmağı ve durnuklu ösüş boyunca mühim orunlara yelediler. Bu fanavda Türkmenistan'ın Oğuzhanadınaq İnjiner Texnologiyalar Üniversitesi dünya boyunca 306. Türkmenistan boyunca olsa 1. oruna yeledi. Şeýlehem bu fanava täze açylan halkara fenagatçylar we telekeçiler üniversitesiniň hem goşulanlygyny bellemek gerek. Bu üstünlikler yurdumyzyň üniversitetlerine ýaşyl okuw binasy fiýafatlarynyň ösdirilýänligini hem-de durnuklu ösüş aýratyn ünsberlýänligini görkezýär. Mehriban tomaşaçylarymyz, eger-de siz has geňişleýin maglumaty eýip almagy isleseňiz, onu Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň bilim bölüminden okap bilersiňiz.